إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وخير الأمور وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إن شاء الله تعالى بون قال tapamaz Näme Muhammed ibn Abdülwahhab rahimahullanyň At-Tagut diýen kitaby Şeýh Fawzan hafizahullanyň açyklamaklygy bilen. Bu kitap nämäni öwretýär? Ma'na tagut diýär. Tagut kim? Kapyryň iň erbedine tagut diýilýär, düşündiňmi? Musulman bar, mu'min bar, käfir bar, tagut bar. Şuny kim kafir ýa-da kapyryň iň erbedi kim? Şony öwretjek bolýar. Bismillahirrahmanirrahim. Nämä başlaýar? Kala şeýh El-Imam Muhammed ibn Abdul Wahhab rahimahullah. I'lem rahimakallahu taala enne awwala ma faradallahu ala ibni Adama el-kufru bit-tagut wal-imana billah diýýär. Bil diýýär, wajyp şekilde hassatanam näme talyby ilm bolsaň, näme Allah Tagala saňa rahmet etsin diýýär. Näme üçin bil sözünden soň Allah saňa rahmet etsin diýdi? Esasan ylym diýilýän zat Allaň rahmetini çekýän zat, düşündiňmi? Şoň üçin näme iň birinji Allaň näme jennetine, rahmetine, razylygyna mynasyp boljak adamlar kim? Alymlar. Şonuň üçin bil Allah saňa rahmet eder diýýär. Awwala ma faradallahu ala ibni Adem. Allah Tagalanyň adam ogluna birinji parz eden zady näme? El kufra bit tagut. Allahdan başga ybadat edilýän zatlaryň hemmesini terk etmeklik, inkär etmeklik wal näme? El imana billah we de näme? Allah iman etmeklik eken. Ýa birinji parz edilen zat näme eken? Bir Alla iman etmeli, bir Oňa ybadat etmeli we Alladan başga ybadat edilen ýa itagat edilen ýa eýerilen zatlaryň barysy näme? Terk edilmeli. Taýyp, indi buny näme açyklamasy näme diýýär? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin we sallallahu we sellem ala nabiyyina Muhammed we ala alihi we sahbihi. Emma ba'd. Yuşir şeyh rahimahullah ila kawlihi taala. Ýani şu diýen sözi bilen yşarat etýär diýär. Allah Tagalanyň şul aýatyna diýär. Ýagny Muhammed Abdülwehhab rahimehullah adam ogluna birinji parz edilen zat näme? Tagutlary taşlap bir Allaha iman etmekligi, hä? Birinji parz diýlen zady bilen näme yşarat etjek bolýar? Bakara süresiniň näme 256-njy aýaty şoňa yşarat etjek bolýar. Näme diýýär Allah Taala şu suratda? La ikraha fid-din. Ýani dine zorluk bilen salynýan däldir diýýär. Ýani din diýilýän ygtykat bilen, ynanç bilen, iman, söýgi bilen bolmaly. Şonuň üçin birini dine zorlap salmaň diýýär. Näme üçin kad tebeýene ruşd minel gaý diýýär. Näme şeksiz şübhesiz Allah Tagala beýan etdi diýýär pygamberleň üstleri bilen. Kuran aýatlar hadyslar ugratmaklyk bilen näme er-ruşd dogry ýol diýýär. Dogry ýol näme isläne beýan. Gözläne näme tapmaklyk üçin iň birinji näme ugruna çykan ýolunda tapyp bolýan zat diýýär. Minel gaý batyl zadam näme Beýan diýýär. Ruşd hak ýol, hidaýet ýol, gaý näme, şoň tersi. Allah Tagala näme bula hak diýdi, beýan etdi. We haka çagyrýan dawatçy ugratdy, olam pygamber. Bu batyl diýdi, beýan etdi we näme batyla çagyrýanam näme mahluk ýaratdy, olam iblis. Şoň üçin haky bilmeklikde we ýamany tanamaklykda näme beýan edilmedik zat ýok. Femen ýekfur bit-tagut. Indi kim bu zatlardan soň, hak hak, näme hak hak edilip beýan edilenden soň, batylyň batyllygy beýan edilenden soň, kim ýekfur bit-tagut. Näme tagutlara kapyr bolup başarsa diýýär. Kim tagutlary terk edip başarsa, tagut näme? Allahdan başga näme? Öte geçirilen näme? Adamlar, eýerilenler ýa hudaýlyk derejesine ýetirilenler. Allahdan başga ybadat edilen zatlaryň hemmesi. Kim Allahdan başga ybadat eden, çokunan, sygynan zatlaryň hemmesini taşlap we şo sanda-da näme yu'min billah, Alla iman edibilse diýe, fakad istemseke bil urwatil wusqa, ana şübhesiz la ilahe illallahdan ýapyşan şodur diýe. Lenfisama laha, näme ondan aýrylmaz diýe. Wallahu semiun alim. Allah Tagala näme her bir zady eşidujydyr we her bir zady näme bilujydyr. Urwatul wusga näme la ilaha illallah. Kim indi näme la ilaha illallahdan ýapyşan eken, kim hakyky Allany birlän, Alla iman eden, şony ybadatda birlän, tawhide gelen, söýen we Alladan başga çokunylan, sygynylan zatlaň baryny terk eden, taşlan, ýigrenen, inkär eden, Diňe taşlamak ýeterlik däldir, oglanlar, ýigrenmelidir hem, düşündiňmi? Ana şony eden näme etýär? La ilaha illallahdan ýapyşan adam bolýar. Ana şony eden kim bolýar? Musulman bolýar. Düşündiňmi? Taýyp, la ikraha fid-din diýdigi näme? Dinde zorluk ýok diýdigi näme? Leýse ma'nahu ennel kuffara yutrakuna we la yuqataluna we la we la yud'auna ilel islam. Kema yekuluhu'l an el-mugrizun we'l-kuffar we'l-juhhal minel muslimin bihujjeti hurriyetil edyan we hurriyetil akide. Hâzâ kezibun alallahi celle we ala. Leýse hâzâ leýse hâzâ huwe muradullahi celle we ala. Näme diýýär? Indi dine zorluk ýok diýilse diýýär, manysy diýýär, kapyrlary taşlamaly diýilýän zat ýok diýýär. Düşündiňmi? Leýse ma'na, dinde zorluk ýok diýilse, leýse ma'na ennel kuffara yutrakun. Kapyrlara degilmeýär. We la yuqatalun, olaň garşysyna jihad edilmeýär. We la yud'auna ilel islam, we yslama geliň diýip çagyrylmaýar. Bu many o däl diýýär. Düşündiňmi? Bundan beý diýip düşünilenok diýýär. Ýöne käbir mugrizun, käbir hakdan ýüz öwürýänler. Wal kuffar, ýa käbir käfirler, wal juhal minel muslimin, ýa-da näme musulmanlaň nadan akmaklary diýýär, näme? Jihad etmeli, adamlary dine çagyrmaly diýseň näme? La ikraha fid-din diýip şu delil näme? Delil tutunýarlar diýýär. Ýok, Kurandan Allah Tagalaň näme maksady o däl diýýär. Hüjjetlerem näme? Taýyp, näme üçin hüjjet tutunýarlar? Indi näme? Jihad etmeliler, adamlary çagyrmalylar. Hüjjetlerem hürriýetül edýän. Her kim näme? Näme din tutubilýär, hur diýýär diýýär. Özi näme? Erkin diýýär diýýär. Her bir adam näme din tutmaklykda näme ol erkin diýdiler diýýär. Delillerem şomuş. Islese hristian bolar, islese näme, şaý bolar, islese näme, musulman bolar, seň zorlamana hakyň ýok. We hürriyetul i'tikad, we näme, islän akydasyny almaklykda ol näme, erkin adam diýdiler diýýär. Taýyp, şulaň diýen zat dogrumy? Hada kezibun alallah. Allaň näme, Allaň diýenine ýalan diýmek bulaň diýen zady, düşündiňmi? Allaň diýen zadyna ýalan diýmek, Allaň üstüne töhmet atmak bolýar bular. Leýse hada huwe muradullah, la ikraha fid-din, dinde zorluk ýok diýen aýatyndan Allah Tagalaň myrady göz öňünde tutýan zady o däl diýýär. Allah Tagala näme halakal halka li ibadetihi, la li ibadeti gaýrihi diýýär. Allah umumy mahlukatlary ýaradanda näme üçin ýaratdy? Li ibadetihi, bir özüne ybadat etdirmeklik üçin ýaratdy. La li ibadeti gaýrihi, özünden gaýra ybadat etdirmeklik üçin ýaratmady. Allah Tagala Zäriýat süresiniň 56-njy aýatynda näme diýýär? Wa ma halaktul jinne wal insa illa liýa'budun, ma uridu minhum min rizkin we ma uridu en yut'imun diýýär. Allah Tagala näme diýýär? Wa ma halaktul jin, men jynlary we ynsanlary näme ýaratdym? Diňe bir özüme ybadat etmeklik üçin. Şundan başga maksat üçin ýaratmadym diýýär. Näme jynu ynsanyň ýaradylmaklygyndan iň esasy hikmet näme eken? Bir Alla ybadat etdirmeklik eken. Bundan aňyrda Allaň näme jynlardan ynsanlardan näme ýaratmaklygyndan maksady myrady ýok eken. Şonuň üçin diýýär, Mä uridu minhum min rizk. Sizden men çörek talap edemak diýýär. We ma uridu en yut'imun ýa sizden näme tagam, duz näme umyt edemak diýýär. O zatlary men size berýän diýýär. Düşündiňmi? Ýa men sizi dünýede näme baky gelen ýalak ekin-dikin, hä, dünýe bilen, pul bilen meşgul bolmaklygyňyz üçin ýaradamak diýýär. Näme üçin ýaratdym diýýär? Illa liýa'budun, bir özüme ybadat etdirmeklik üçin diýýär. Indi diýýär. Felew kânen nâsu yutrakûne küffâran ya'budûne mâ şâ'û. Indi adamlar şo kapyrlyklaryna taşlanýan bolsalar diýýär, onda olar islän zatlaryna ybadat ederdiler diýýär. Düşündiňmi? Ol Allaň adamlary ýaratmaklygyndan hem o maksat däl eken. Femâ kâne li kawlihi teâlâ. Onda Allah Tagalaň men näme we mâ halaktul jinne wal insa illa liýa'budûn mâ kâne leha faýda. Allah Tagalaň onda men jynlary, ynsanlary bir özüme ybadat etdirmeklik üçin ýaratdym diýen aýatyndan peýda ýok. Düşündiňmi? Olaryň onda ýaradylmaklygynda maksat ýok eken. Düşündiňmi? Şonuň üçin näme? Wala kana lil jihad fi sabilillah faida. Onda Allahyň ýolunda jihad etmeklik diýilýän parzyndan näme peýda bar diýýär. Düşündiňmi? Onda hiç peýda ýok diýýär. Wala kana lid da'wati lillahi faida. Onda Allahyň ýolunda dawat etmeklikden näme faida bar diýýär. Näme peýda bar diýýär. Iň soňunda adamlar näme öz erk-ygtyýaryna goýulyp Her adam islän dinini, islän ynanjyny göteribilmekliginde özi näme erkli-ygtyýarly bolýan bolsa, onda olary Alla men ybadat üçin, özüme ybadat etdirmeklik üçin ýaratdym diýlen sözünden, ýa-da näme jihady parz etdi, dawat etmekligi parz etdi, o zatlar onda näme bimany, bipeýda bolup galýar diýýär. Ta keýfe ted'uhum we hum ahrar diýýär. Fima ýa'tekidun we fima ýa'budun. Olar näme ybadat etjek we ygtykat, ynanç etjek zatlaryny ahrar, erkin adamlar bolsa diýýär. Sen erkin adamyny nädip çagyrybiljek diýýär. Hakyky dälmi? Şu wagt men öz öýümde, ha, islesem şu jaýda turjak, islesem o jaýda turjak. Meň erkim ygtyýarym ýokmy? Bar. Sen gelip näme bu meselede meň bilen näme gep açybilmeýäň. Haýsy zatda meň erk-ygtyýarym ýok, ana, şonda sen gelip maňa gep açybilýäň, dogry dälmi? O köçede geçip barýan adamyň öňünde durup näme, ýaňagyna şapbat bersem, aňyrda biri gelip maňa diýibilýär, sen näme üçin ony urýaň? Meň erk-ygtyýarym ýok, düşündiňmi? Emma meň erk-ygtyýarym bar zadynda sen gelip gep açýaň. Meň soňa-soňunda näme edýän? Bar-ow, işiň bilen bol diýýän. Men islesem din tutýan, islesem näme, ynanç kabul etýän, islemesemem dinem tutamok, ynanjam kabul edemok. Adamlar şo meselede näme, ýaňky ynanç, ygtykat ýa din kabul etmeklik meselesinde näme, erkin adamlar bolýan bolsa, onda keýfe ted'uhum, aslynda seň hakyň ýok baryp olara näme, dawat etmeklige, ine şu akydany al ýa şu dine gir diýmeklikde seň näme, hiç hakku-hukugyň ýok diýýär. Utrukuhum ala muktada hazal kelami el batyl diýýär. Felýa'budu ma ýahtaru. Onda näme? Onda olar şu näme? Şu söz bulaň diýmekligine görä näme bolýar? Ala muktada hazal kelam diýýär. Olar näme adamlar öz dinlerine, ygtykatlaryna näme erkinler diýdiler-ä, erkin adamlar. Onda olaň şulaň sözüniň näme ertýän sözleriniň näme ertýän manysy näme? Onda şu näme batylla gezip ýörler? Terk ediň, degmäň olara. Nämä ybadat etýärlermi? Özleri saýlap ybadat edibersinler diýen manyny ertýär. Şumy din? Adamlar näme din tutmaklykda erk-ygtyýarlary bar bolsa, islän akydasyny kabul etmeklikde erk-ygtyýarlary bar bolsa, şu sözüň aňyrsy nämä ertýär? Isle daşa çokun, isle güne çokun, isle din kabul et, isle kabul etme. Şu söze ertýärmi ertenak? Şu söze ertýän bolsa, onda şu güne çenli näme? Pygamberimiziň we sahabalaryň yzyndan-da näme, kim adamlar, kim alymlar adamlary näme Allaň birligine, yslam dinine girmeklige dil taýdan ýa jan taýdan ýa mal taýdan dawatlar, jihatlar eden bolsa, olaň eden zatlary nämä barýar? Ýalňyşa barýar. Düşündiňmi? Onda haýsy tarap ýalňyşdyrmaly bolýar? Şu taraby ýalňyşdyrmaly bolýar. Allaň dini hak, Rasulallaň eden zady hak, ashaplaň eden zady hak. Ulamalar we Alla we Rasul hemme adamlar bir Allaň ybadatynda çagyrdylar we dawat etdiler. Bulaň eden zady hak. Emma adamlar näme din tutmaklykda, ynanç näme ygtykat götermeklikde erkin diýilýän gürrüňleň sözem näme sözüň eýelerem batyl bolýar, ýalňyş bolýar. Felew kana kema ýekuluna Indi felew kana kema ýekuluna Elem şolaň diýen zatlary näme dogry bolan bolsa diýýär. Innen nas ahrarun fi ibadeti. Olaň diýen zatlaram näme? Adamlar näme ybadat etjek zatlaryny olar näme öz erk-ygtyýarlary bar. We fi i'tikadihim we näme göterjek ynançlaryna, ygtykatlaryna da näme olaň öz erk-ygtyýarlary bar diýsek diýýär. We la yu'teradu ala ahadin We olaňam hiç biriniň edenine näme i'tiraz edilmejek bolsa diýýär, garşy çykylmajak bolsa, seniň şu eden zadyň ýalňyş diýilmejek bolsa diýýär. Le batalat kullu hazihil umur. Onda Kur'andan hadysyň hemme et we hemme gaýt diýen zady onda batyl bolýar. Aslan Kur'an hadysyň onda barsyn näme? Türkmenleň düýnçege dolap goýuşy ýalak näme? Bizem Kur'any hadysy ulamalar hemme zadyny näme? Düýnçege dolap bir gyra aýyraýmaly bolýar. Eýsem şu güne çenli Kur'an, hadys we ulamalaryň kitaplary adamlary näme iki zada çagyrdy. Bir çagyran zatlara etmeklik bilen amala aşyrylýardy, bir çagyran zatlaram gaýtmaklyk bilen, etmeklige näme çagyran zady Alla ybadat ediň, dine geliň, pygambere iman ediň. Näme perişdelere ynanyň, jennete ynanyň, dowzaha ynanyň. Gaýtaran zatlar näme? Şirk etmäň, Alladan gaýra ybadat etmäň. Şirkden gaýdyň, zynadan gaýdyň, arakdan gaýdyň, küfürden gaýdyň diýildi. Onda adamlar şu zatlarda näme, erkin adamlar bolsa, öz erk-ygtyýarlary bar bolsa, onda bu sözüň aňyrsy nämä ertýär? Dini hemme zady bilen näme bukja düwüp, bir deňiziň düýbüne näme taşlap gaýtmaklyga, ýa-da aramyzda geçse-de näme şu zatlara ynanmaly däl, batyl, ýalňyş diýlen näme sözi kabul etmeklige ertýär. Welema welema sara hunak faidatun lid-da'wati ila Allah wal-jihad fi sabilih. Onda bulaň diýýäni näme dogry bolsa diýýär, onda näme? Allaň ýolunda dawat etmeklikde, ýa Allaň ýolunda jihad etmeklikden onda näme? Peýda galana bu zatlary etmeklik onda näme eýýäm bimany bolýar. Düşündiňmi? Sen eýýäm öz erki bar adamynyň näme erkine el urdugyň bolýar. Bel lema kana hunaka faidatun li halqil jenneti wen nar diýýär. Onda aslan iň soňunda näme? Her kim Näme, özünde erk-ygtyýar bar bolsa, onda jenneti, dowzahy ýaratmaklygam näme? Bimany bolýar. Dogry dälmi? Fema damal kuffaru ahraran limada yedhulunan nar we yu'azzabuna fiha abadal abad. Indi şol näme? Zyndyk kapyrlara näme diýýär? Indi kapyrlar diýýär. Tutjak dininde, göterjek ygtykat ynanjynda ahraran, erkin adamlar bolýan bolsalar diýýär. Onda näme üçin olar onda oda girýärler diýýär. Limaza yedhulunan nar. Onda olar näme üçin dowzaha salynýarlar diýýär. We yu'azzabuna fiha abadal abad. We ömürlik ebedi-de näme onda azap çekýärler onda diýýär. We hum ahizuna bil hurriýe. Özlerem şu dünýede näme? Öz erklerine görä din saýladylar. Erklerine görä näme? Küfür ygtykat saýladylar. Kema ýekulu haula, olaň aýdyşyna görä. Olaň erki onda din tarapyndan, Allah tarapyndan dogry saýylan bolsa, näme üçin Allah olary dowzaha ýazýar? Dowzahda ýakýar, azap berýär. Onda Allaň olary dowzahda ýakmaklygynyň manysy nämä ertýär? Fehâzâ kelâmun batyla ertýär. Bulaň näme adamlar öz näme din tutmaklygynda, ygtykat etmekliklerinde erkin diýýän sözleri batyla çykýar. Şunuň üçin Allaň eden zadynda batyl ýok, Allaň eden zadynda zulum ýok. Allah eýýäm bir topar adamyny eden zady üçin dowzaha salan bolsa, bir topar adamyny hem gowy edeni üçin jennete salan bolsa, eýýäm näme? Etmeklik we gaýtmaklyk Alladan inýän eken. Allaň et diýen zadyny etmeli bolýan eken, gaýt diýen zadyny näme, gaýtmaly bolýan eken. Taýyp, bu zatlara düşündik. Indi biri näme diýýär? Onda dogry manysy näme la ikraha fid-diniň? Dinde zorluk ýok diýlen zadyň manysy näme onda dogrusy? Şony aýt diýýär. Izen ma ma'na la ila la ikraha fid-din? Onda la ikraha fid-diniň, dinde zorluk ýok diýen aýatyň manysy näme? Li'ennehum ýuraddidune hazihil kelime, sebäp diýseň olar näme adamlaň öz erki bar, adamlar edenini edibilýär diýip, diňe ýuraddidun, şo şu aýaty gaýtaladylar durdular diýýär. La ikraha fid-din, la ikraha fid-din, dinde zorluk ýok, dinde zorluk ýok, iki gürrüňleriniň biri şu boldy diýýär. Onda bulaň diýen zadam ýalňyş bolýar bolsa onda dogrusy näme? Ýekuluna enne en ýekuluna ennase ahrarun fi ikaidihim. Adamlar näme göterjek ygtykatlarynda näme özleri olar erkinde islese iman edibilýärler, islese iman edibilmeýärler. Delillerem la ikraha fid-din. Näme diýýäs olara? Nekulu lehum olara näme diýýäs? Kezebtum alallah. Siz Allah Tagalaň şu aýatyna näme şeýle düşünen bolsaňyz diýýär. Onda siz näme Allaň Allaň hakynda ýalan sözlediňiz diýýäs. Allaň hakynda siz töhmet atdyňyz diýýäs. Leýse hâzâ huwe muradullahi jelle we ala, Allah Tagalaň näme, La ikraha fid-din, dinde zorluk ýok diýen sözünden näme göz öňünde tutýan zady, myrady näme, o siziň düşünişiňiz däl diýýär. Onda bel fihi akwalun lil mufassirin. Tefsirçi alymlar, ulamaýy yslam näme, näme tefsir etdiler diýýär şu aýaty. Käbir näme diýip tefsir etdi? Inne hazihi kanet fi awwalil amr diýýär. Düşündiňmi? Yslam ýaňy başlaýanda näme gelen aýat, soň bozuldy diýýär. Düşündiňmi? La ikraha fid-din, ýani urup, sögüp salmaň diýerdi. Mysal üçin yslamyň başynda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme etdi? Yslama dawat etdi, birem kabul etdi. Gidip ejeňi, çagaňy urup zorlap salma diýdi. Yslamyň başynda diýdi. Soň yslam güýjedi, ejeň kakaňam girmedimi, näme etmeli bolýaň? Had urmaly bolýaň. Düşündiňmi? Murtet boldumy, had urmaly bolýaň. Näme diýdiler diýip, yslamyň başyna. Summa nusihat bi aýatil jihad. Soň näme? Indi jihad ediň diýen näme aýat bilen näme? La ikraha fid-din bozuldy. Bul aýat mensuh diýdiler. Düşündiňmi? Bir ulamaý näme diýdi? Bu mensuh diýdi. Şonuň üçin yslamyň başynda käbir zatlar bardy, soň bozuldy. Yslamyň başynda näme? Gabyrlara zyýarat etmek bolanokdy, indi bolýar. Yslamyň başynda näme? Wagtlaýynça nika bardy, soň bozuldy. Yslamyň başynda näme? Eşek halaldy, soň bozuldy. Kän zatlar bozuldy. Bul aýatam näme? Käbir ulamalar bozulan aýat diýdi. Taýyp. Başga bir ulamalar näme diýdi? La ikraha fid-din hassun bi ehlil kitabi minel ýehudi wen nasara. A başga bir ulamalar näme diýdi? Ýani zorluk ýok diýip, kapyrlaň içinde diňe hristian bilen ýewreýini göz öňüne tutdy diýýär. Düşündiňmi? Ýewreý bilen hristianyň asly dini näme? Semawi asmandan inen din. Dogry dälmi? Ana, olar dine girjekgälle biz paç tölejek diýseler, ana olary zorlamak bolanok diýdiler diýýär. Düşündiňmi? Emma ýewreý hristiandan başgasyna paç ýok. Ýa yslam ýa ölüm. Hindistana gitdik. Bismillah Allahu ekber jihad bilen. Kime çokunýar hindiň halky? Näme? Buta çokunýarlar. Hristian bolar? Ýok. Ýewreý bolar? Onda näme? Bulaň çokunýan dini asmandan inen däl eken. Butparaz eken. Biz bulara näme diýýäs? Ýa yslam, ýa-da ölüm diýýäs. Düşündiňmi? Men paç tölejek. Ýylda ýüz dollar berjek, müň dollar berjek. Krişnamdan meni aýyrma diýýär. Bolanok. Şunu million berseňem bolanok. Ýa yslam, ýa-da ölýäň diýýär. Taý, bismillah, Allahu ekber, Orsýede jihad edildi. Kommunistlikden gaýdypdyrlar-da, ýene öňküsilerek näme? Nikolaýyň döwründe hristian dinine gelipdirler. Näme diýýärler? Biz aýda pylança tölejek, ýöne şu hristian dinimizde galsak bolmaýam diýseler näme diýýäs? Bolýa aýda pylança töle diniňde galyber diýýäs. Taýyp, tölejek gel diýdiler. Paçdanam boýun gaçyrdylar. Näme etýäs? Jihad etýäň, öldürýäň, düşündiňmi? Ýani käfiriň tapawudy bar. Bir kapyryň näme? Asly dini bozulan dinlere ýöňkelýär. Olam hristian, ýewreý. Bir kapyrlaň näme? Asly uýýan dini asmandan gelen dinler. Şulara jihad edilende näme? Bir toparyny paç hödürlenýär, bir toparyny-da näme? Paç hödürlenenok. Paç hödürlenýänler kim? Özleri haýyş etse. Taýyp, ben öz hristian dinimde galybilýänmi pul tölesem diýse biz näme diýýäs, yslama girseň doganym diýýäs. Gir diýýäs. Ýok, men paç tölejek bolýamy? Bolýa pajyňy alýas diniňde goýýas. Ýok, pajam berjekgä diýse näme edilýär? Öldürilýär. Emma näme hristian ýewreýden başga käfiriň üstüne barlanda näme? Ýa musulman bol ýa ölýäň diýýäs. Paç berjek diýýär. Ýok, paç bolanok diýýär. Düşündiňmi? Käbir ulamalar näme diýdi? Bul aýat zorluk ýok diýip diňe hristian bilen ýewreýni Näme göz öňüne tutdy? Olaram näme, paja goýmaklyga ursgat berdi. Paçdanam boýun gaçyrsa, olaram öldürilýär, oglanlar. Şunuň paçdan boýun gaçyrdylarmy, olaram öldürilýär. Fehaulai iza defa'ul jizyete we khada'u li hukmil islam. Ne bu da ikinji şerti bar. Indi hristian hristian ýewreýler paç tölejek diýseler, we özem khada'u li hukmil islam we islamyň hökmüne-de boýun boljak diýseler, näme? Fe innehum la yukrahun ala duhul fil islam. Şo halatda olar näme? Yslama girmeklige zorlanylmaýarlar. Düşündiňmi? Olam mysal üçin, haçan sen paja goýýaň, bir zada düşünmeli. Şu ikinji şertini aýtdyk-a, köp oglan düşünenok şuňa. Birinji şert näme diýdik? Paç bermeli. Ikinji şert näme diýdik? Diniň hökmüne boýun bolmaly diýdik. Indi käbir gözüne etinok. Nädip o diniň hökmüne boýun bolýar diýýär. Aýtýas. Taýyp, nädip sen paç aldyň? Sen ony basanyň üçin paç aldyň, düşündiňmi? Eýýäm biz şu wagt näme Orsýede jihad etdik, dogry dälmi? Basyp aldyk biz. Basyp alamyzdan soňky gürrüň bi. Düşündiňmi? Hindistana bardyk, basyp aldyk. Basyp alanymyzdan soň näme diýýäs elimize düşen halkyna? Indi sizi biz basyp aldyk diýýäs. Siziň hemmäňiz ýa musulman bolýaňyz ýa-da öldürýäs diýýär. Musulman boldy kim? Meň doganym. Beýlekini kim? Isleseg-ä öldürýäs, islesegem gul etýäs. Taýyp, näme bir hristian ýurdunam basyp alamyzdan soňky edilýän gürrüň. Indi basyp aldyk, kimiň ýurdy boldy hristian ýurdy? Musulmanyň ýurdy boldy. Taýyp, ýurt alyndy-da öňümizde kim galdy? Raýat galdy. Şo raýata näme diýýäs? Ine yslam, düşündirýäs, gir diýýäs. Näme diýýär hristianlar? Giren-ä doganym, girmedigem näme diýýär, paç bersek bolmaýarmy? Bolýar, paç berseň bolýar diýýär. Saňa zorluk ýok we diniň hökmüne-de boýun bolarsyň diýýär. Diniň hökmi näme? Köçä çykyp zyna etmesin heleýiň diýýär. Diniň hökmi şo. Köçä çykyp arak içmeýäň, düşündiňmi? Biziň dinimize sögmeýäň, düşündiňmi? Çerkif gurmaýaň. Biziň dinimize, kitabymyza, Kuranymyza, pygamberimize dil sen ýetirmeýäň. Ýarym ýalaňaç çykmaýar heleýiň. Erkegiňem näme musulmandan tapawudy bolar ýalyk biziň bellän eşigimizi geýýäň. Doňuzyň aragyňy öýüňde etýäň, musulmanyň gözüne iljek ýerinde etmeýäň diýip. Ýok, o zatlara-da bolýar diýse näme etýäs? Paç alýas we degemezak, dininde goýýas. Ýok, paç berjek, edenimi etjek diýýär. Şunuň içen isleýän ýerinde içjek, Çerkisini gurjak, seň diniňi silejekkä, o zatlaňa men boýun bolmaýan diýse näme edilýär? Öldürilýär, hristianam bolsa, ýewreýem bolsa. Şu zada düşünmeli. Köp kişi pikir etýär, inara kapyryň galasy diýende musulman goşuny gala girmän kapyrlar paç beriň yzymyza gaýtýas we diniň hökmi bilen boluň. A sen ony basyp almasaň paç berermi saňa? Bu basyp alaňdan soňky gürrüň. Basyp alaňdan soň näme etýäň şu halky? Seň öňüňde näme din seret diýýär. Hristianmy, ýewreými, butparazmy, mejusmy näme? Hristian ýewreý bolsa paç tölejek diýse al diýýär. Ýöne diniň hökmüne boýun bolsunlar diýýär. Şunu. Paç tölejek gälisi kimem bolsa öldür diýýär. Emma raýat näme butparaz eken, Krişna çokunýan eken. Paç kabul edäýmäň diýýär. Ýa-ra muslim bolmaly, ýa-da öldürilmeli diýýär. Açyklandymy aýat? Bismillah, yzyny aýtýar. Dowam etýär. Fe innehum la yukrahuna ala duhuli fi islam. Şu zatlara razy bolsa näme hristian ýewreý dine zorlap salynmaýar diýär. Şunuň zorluk aslynda dine olar salynmaýar. Bel yutrakuna bi şart en yedfa'u el jizyete we hum sagirun. Şuňam aşagyny çyzyň. Sagirun. Belki-de näme olara degilmeýär diýe, şerti degilmejegem bolsa, nä ýedfa'ul jizýe, paç tölemeli diýe, özem har zelil bolup gelen halynda. Düşündiňmi? Gom porup gelip ýüzüňe puluny taşlap gitmeli däl, ýüzüňe pajyny taşlap gitmeli däl. Eljagaşyna puluny alyp seň öňüňe eglip gelmeli. Har, zelil bolup, sandyrap gelmeli, düşündiňmi? Şo halatda paç berjek bolsalar näme? Näme? Onda degmeýäňiz. Emma näme edenini edip, düşündiňmi? Bir kilden güýjämizsoň entek siz edişimize seret diýip näme? Pajyna gelip ýüzüňe zyňyp gitýär. Ýok, damagy çalynýar oň, düşündiňmi? Ýok. Sagirun, har, zelil bolup gelmeli. We bi şert, ikinji şertem näme? En ýehza'u li hukmil islam. Düşündiňmi? Yslamyň hökmüne-de boýun bolmaly. Düşündiňmi? Yslamda küfür diýilýän zat, günä diýilýän zady şolar äşgärlikde etmeli däl. Düşündiňmi? Köçede boýnuna kresini sallap gezmeli däl. Injillerini, Töwratlaryny okasa öýünde ýa serkifinde bize şoň sesi eşidilmeli däl. Jaň uranda bize eşidilmeli däl. Doňuzynyň, jojugynyň sesi bize eşidilmeli däl. Düşündiňmi? Taýyp. Li'ennehum ala ilm. Näme üçin bu kapyrlar beýlekilerden tapawutlandyryldy? Subhanallah, şu taýda näme? Käbir ulamalar ylmyň fazylaty barada kitap ýazanlarynda şu zady agzaýarlar. Düşündiňmi? Kapyram bolsa bular beýleki kapyrlardan azda-kände ylmy bar diýýärler. Däsem bular dowzaha ynanýarlar, jennede ynanýarlar, Pygambere ynanýarlar, düşündiňmi? Halal-haram diýilýänleri butparazlardan gowy bilýärler, düşündiňmi? Şulaň azajyk ylymlary bolany sebäbi bulardan näme tapawudy boldy diýýär. Şonuň üçin ylym diýilýän zat näme kapyrda bolsa-da peýdasy degýär. Ulamalar näme ylmyň fazyletinde şunam agzaýar. Hatda kapyryňam diýýär ylymlysy diýýär ylymsyzyndan näme derejesi artygrak bolýar diýýär. A käbirleri diýýär, hatda ylmyň fazyletinde näme? Ylymly iti mysal berýärler. Düşündiňmi? Ylymly it ylymsyz itden afzal, fazyletli diýýär. Näme üçin? Awuň ylmyny bilýän itiň-ä tutýan zady halal diýýär, awuň ylmyny bilmeýän itiň tutýan zadam haram diýýär. Ylym haçanda bir ýerde ornaşsa, ynsanda oturyşsyn, näme? Janlarda otursyn. Şo ylym şo zada fazylet berer. Ylym diýilýäne-de oglanlar gaty galy, nepis bir gymmat zatdyr-ow. Şoň üçin näme Allatagalaň iň söýen bendeleri näme alymlar. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem näme ýeke-täk ummatyndan näme mirasdüşerler alymlar. Görýäňmi ylym diýilýän zat şu taýda kapyry kapyrdan tapawutlandyrdy. Ylym diýilýän zat hatda näme haýwany haýwandan tapawutlandyrdy. Şoň üçin näme Papugaý müň dollar. Näme üçin? Sen papugaý diýeňok, sen papugaý diýip gaýtalap bilýäň. Aňyrda owadan näme, garga bar, ondan oň bahasy ýok, atyp öldürýärler. Näme üçin? Papugaý az ylymly hasaplanylýar beýlekiden. Şonuň üçin ylym öwrenmeli oglanlar. Taýyp. Wa indahum ilmun bid-dini war-rusul. Azda-kände olarda din näme, pygamber näme, o zatlaryň ylmy bar. Emma hum mislul weseniýin. Emma mysal butparazlar ýalaklar diýär. U'tu al-fursata liyuraji'u ma indahum. Ha? Ha, ma hum. Men näme diýip okadym ýaňy? Ha, ýok, ma hum mislul wasaniyin. Ýani olar näme? Butparazlar ýalaklar däl. Daşa, çöpe, ýyldyza çokunyp ýörenlerden däl. Taýyp. Bulardan jizýe almaklykdan onda bir hikmet bar eken, paç almaklykdan. Indi butparazlar näme? Pygamber näme? Dowzah näme? Jennet näme? Din näme? Allah näme? Olarda o zatyň bir ylmy sowgaty ýok. Emma bular bilýän eken. Bulaň problemasy näme? Diňe pygambere ynanmadylar. Yslama gelmediler, Kurana gelmediler. Emma bundan öň, pygamberimiz gelmezden öň, şu döwrüň musulmany şolar hasaplanylýardy. Näme üçin bulara jizýede paja goýuldy diýýär. Hikmeti näme? Liyuraji'u ma indahum. E şularam näme biziňki ýaly pygamber diýe, din diýe. Hany bizem bir öz kitaplarymyzy okap göreliň. Şulaň bir dogrusy zady barmy diýip näme bir öz dinlerini, kitaplaryny, ulamalaryny diňläp görerler ýalak diýe. Injilini okasalar näme? Injilde buşluk bar. Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem barada buşluk bar. Pygamberiň geljekligi barada buşluk bar. Töwratda, Injilde pygamberimiziň Muhammet ymmatynyň waspy bar, düşündiňmi? Onuň içinde bir akyly bar, bir imany bar, näme eder diýýär. Pursat, näme, pursatdan peýdalanyp, näme, hä, bular paja goýdular, bir göreli edeli. Görmeklige näme, mümkinçilik berilmekligi üçin bular näme edildi? Paja goýuldy. We ýeteemmelu fil Kur'an. We näme? Kur'anam okabiljekler bular. Şo Kur'any okasalar näme? Kur'an bilen Injiliň näme? Bozulmadyk Injiliň kän tapawudy ýok. Kur'an bilen bozulmadyk näme? Töwradyň kän tapawudy ýok. Şonuň üçin birinji hijrede gidende sahabalar, ha? Habaşy kimdi? Arassa Isa aleýhissalamyň bozulmadyk dininde gezip ýören musulman patyşady. Şonda näme etdi? Müşrikler baryp näme? Ja'far razyýallahu anhu-da näme diýdi? Şolar sahabalaryň başydy. Ja'far Alyň dogany. Pygamberimiziň dogan oglan jigisi. Bulam başlardy bulam. Näme müşrikler eýdip-beýdip Habaşyny näme Nejäşini yrybilenaklar. Iň soňunda ýaňkyň biriniň kellesine gelýär. Näme diýýär? Bular Isa näme Allaň ogly däl diýýärler diýýär musulmanlar. Onam bular pikir etýär Alla Isa Allaň ogly däl diýmek näme Isa sögmek diýip düşünýärler. Allany çagyryşyňa çagyrmak bolanok. Allany doga-dileg edişiňe olardan doga-dileg etmeklik bolanok diýseň näme sögmek diýip düşünýärler. Ol müşrik oglanlar müşrik bolany üçinem müşrigiň akyly bilen gürledi. Bu müşriklerem näme diýdi şo wagt? Bular Isa Allaň ogly diýenaklar. Isa sögýärler diýdi. Iň soňunda näme? Şeý diýseg-ä Nejäşi näme biziň diýen zadymyzdan kanagat tapar-da bular kowar biz bilen diýdi. Ondan ýaňky barýar-da, Eý, Nejäşi, men saňa bir zat aýtmaklyk ýatdan çykypdyr diýdi. Olam näme diýende, Bular Isa sögýärler diýdiler diýýär. Düşündiňmi? Ondan ýaňkyň gahary gelýär-de çagyryň diýýär. O nähili bular Isa sögýär? Ondan çagyrýarlar Jafary. Siz Isa sögýäňizmi? Isa barada erbet gürrüň diýýäňizmi diýende, Jafar näme diýýär? Eý, näme adyl patyşa diýýär, biz Isa barada pygamberimiz näme diýen bolsa we şu Kuranam näme diýen bolsa, şony diýýäs diýýär. Ondan şonda näme diýýär Nejäşi? Bolýanda Kuranyňyz Isa barada näme diýýär, aýt diýýär. Şonda Kuranda Isa barada, Merýem barada näme okap berýär, ol Nejäşi aglaýar. Aglap, Wallahi diýýär, Injildäki zatdan bir harp artygam aýtmadyň diýýär, bir harpdan näme, bir harp Kemem aýtmadyň diýýär. Şu Kuranda Isa bilen Merýemiň nähili waspy gelen bolsa diýýär, biziň elimizdäki Injilem şeý diýýär diýýär. Düşündiňmi? Şonuň üçin ähli kitaba näme edildi hristian ýewreýe? Paç alnyp pursat berlip, Kuranam okap görseler näme, Kuranam şo hakyky Isaň dininiň çagyran zadyna çagyrýar we Isaň, Musaň näme çagyran zadyna çagyrýar, gaýtaran zadyny gaýtarýar. Isa Musada nämä çagyrdy? Bir Alla ybadat ediň diýdi. Alladan başga ybadat etmäň diýdi. Şoň üçin ulamalar bir latyfa bir peýda çykarýarlar, bir gowy peýda çykarýarlar. Olam Isany Merýem anemiz göwrelenende ilki Isaň Allasyna töhmet atyldymy ýa Isaň ejesine? Isaň ejesine töhmet atyldy. Merýem enemize töhmet atyldy. Näme diýip? Bozuk aýal diýip. Indi Isa doganda Has mynasyp, birinji kimiň arkasyny almaly? Ejesiniňmi, Allasynyň? Sen o wagt Alla degilenakdy. O wagt hemme jöhitler bir Alla ynanýardylar. Düşündiňmi? Dogandan näme adamlar meň ejem zyna edenak, men Alla tarapyndan boldum diýäýjek ýalakdy welin, Allatagala Isa beý diýdirmedi. Isa dil açandan näme diýipdi? Inni Abdullah diýipdi. Adamlar men Allaň guly diýdi, guly diýdi diýdi. Näme üçin? Seniň Allatagalaň öňden görüji ylmy bardy. Allatagala näme diýip bildi? Bir wagt geler näme Isa Allaň guly diýmezler. Bir wagt geler Isa Alla diýerler. Isa Allaň ogly diýerler diýdi. Şoň üçin hem näme? Şo wagt Alla degilmedigem bolsa, şo kowumdan soň wagtda Alla degiljek ekenmi? Şirk ediljek ekenmi? Taýp, soňam degilende Alla degmekligiň günäsi erbetmi ýa bir näme bendesine? Alla degmeklik. Şoň üçin näme etdi? Şo wagt şoň kowmy şirke düşmese-de, Alla ikilik etmez, bir wagt gelende şo Isaň kowmy näme şirke düşjegini, ikilige düşjekini Alla Isany ýaratmaka bilipdi. Şoň üçin hem näme etdi? Dogandan Alla öz tarapyny gorady. Şu dogdy dälmi atasyz? Meň gulumdyr, özi dili bilen aýdyp otyr. Isa-da näme aýtdy? Inni Abdullah diýdi. We ätäniyel kitap diýdi. Näme we geljekde maňa näme kitap berer diýdi. Näme üçin soň kitap diýdirdi? Ýagny meň Allaň guly diýsem siz ýalak bir ýöne guldur öýtmäň. Bu sizden artyk gul bolar. Bu näme pygamber gul bolar diýdi. Düşündiňmi? Şoň üçin näme Isa aleýhissalam inni Abdullah tawhidiň babyny gorady. Tawhid tarabyny gorady. Näme Allatagalany şirkden päkledi. Bir wagt geler maňa Alla ýa onuň ogly diýäýmäň, men Allaň guludyryn diýdi. Şoň üçin näme olara-da pursat ba, paja goýulsa öldürilmese, Kuranymyzy okap görjekler, pikirlenip görjekler. We ýeteemmelu ma fiha indahum we Kuran barada, yslam barada olaň kitaplarynda näme diýlipdir? Olaň kitaby nämä çagyrýar? Biziň kitabymyz nämä çagyrýar? Bir deňeşdirip görjekler. Ha, feýejidu ennel Kur'ana, eger şolar ynsaf bilen şeýtseler näme Kur'an taparlar diýýär. Ýetewafeku tewa tamamen ma'at Tewrati wal Injil es-salimine minet tahrif. Hakykatdan şolaryň elindäki Tewrat, Injil näme üýtgedilmedik bolsa, salamat şo Isa, Musa inişi ýalak näme üýtgedilmän duran bolsa, Kur'an, Injil, Tewradyň arasynda näme asyl tawhid, Allah meselesinde hiç ihtilaf tapmazlar. Ikisem näme, üçüsem. Bir galypdan çykan näme, gönümel bir Allaň näme agzyndan çykan söz taparlar diýýär. Taýyp şeýle bolsa-da näme bolýar? El-bakin ala aslihima kema enzelallah. Ýani Töwrat, Injil näme? Allaň indirişi ýaly şo üýtgedilmän, bozulman näme duran bolsa Kuran bilen olaň näme arasynda garşylyk tapmazlar diýýär. Sebäp diýseň fela hilafe beýnel kutubus semawiýe. Sebäp asmandan inen kitaplaň çagyrýan zadynda, gaýtarýan zadynda hilaf ýok. Gapma-garşy, çapraz zatlar ýok. Näme üçin? Sebäp diýseň enneha kullaha min indillah jelle we ala. Fi umurul akaid diýýär. Sebäp diýseň olaň hemmesi näme Alladan inen. Akyda meselesinde bary bir. Töwrat, Injil, Zebur, Adam alaýhyssalamdan başlap Pygamberimiz sallallahu aleýhi we selleme çenli kime pygamberlik, kime kitaplar, sahypalar ugradylan bolsa, akyda meselesinde, towhid meselesinde, diniň asly meselelerinde näme Biriniň beýlekisinden harpy üýtgänok, düşündiňmi? Emma umurul muamalat, emma mysal üçin näme beýle gatnaşyk, söwda-satyk meselelerinde, halal-haram meselesinde onda üýtgäbilýär dine görä, düşündiňmi? Mysal üçin Musaň dininde mysal üçin gaz ýa düýe haram bolan bolsa, biziň dinimizde haram däl, düşündiňmi? Biziň dinimizde toba etjek bolsaň näme, günä eden adam diňe toba etse, Musaň dininde näme biri toba etjek bolsa, özüni öldürmeli. Bu zatlarda näme Käbir näme üýtgeşmekler tapyp bilerdi. Emma asyl dinde, akyda meselesinde asmandan inen dinden kitaplaň, ha, Allah tarapyn ugradylan pygamberleň arasynda näme hiç ihtilaf, ha, üýtgeşik zatlar ýok. Taýyp. Bihasabi hikmetillah jelle we ala fi kulli waqtin bihasabi. Ýani Allah Tagalaň näme e, hikmetine görä Her zamana görä käbir ýa gatnaşyk halal haram höküm meselelerinde näme döwre bap şo halkyň näme hal ýagdaýyna aň düşünjesine bap üýtgäbilýär käbir höküm meseleleri. Emma akyda üýtgänak. Tawhid şirk üýtgänak. Walakin al akaide leýse beýnel kutubis semawiýeti fiha ihtilafun ebeda diýýär. Emma akyda meselesinde asmandan inen kitaplaryň arasynda hiç haçan ihtilaf bolmady we bolmaz. Bary bir Allaň birligine çagyrdy, bir Alla ybadat etmeklige çagyrdy, baram näme Şirkden gaýtardy we onuň iň uly günä we bagyşlanmajakdygyny aýtdy. Taýyp, Ennehu la yu'badu illallah jelle we ala. Barysynyň çagyran zady nämedi? Alladan başga hiç zada ybadat etmäň, şuňa çagyrdy. We enne ibadatu gaýrihi batyla we Alladan başga zada ybadat etmeklik batyldy, şoňa çagyrdy hemmesi. Beýan etdi. Ejma'at el-kutub es-semawi. Asmandan inen näme? Kitaplar, ejma'at, bir agyzdan hemmesi tawhide çagyrdy. We hemmesem näme? Şirkden gaýtardy. We ejma'atur rusul we bir agyzdan bar pygamberlerem näme? Tawhide çagyrdylar, bir Alla ybadat etmeklige çagyrdylar we şirkden gaýtardylar. We ejma'al muslimune min kadimil halifeti ila ahiril halife ala ennel ibadete la tekunu illa lillah. We musulmanlaňam barysy Birinji halyfalyk zamanyndan başlap iň soňky kyýamat halyfasyna çenlem näme? Hakyky Allaň we Rasulynyň ugradan dininde gezip ýören musulmanlaňam barysy näme? Ennel ibate la tekunu illa lillah. Ybadatlar diňe Allaň hakynda edilmeli. Alladan başga hiç biriniň ýoluna sarp edilmeýär. We enne men abede gaýrallah we kimde kimem Alladan gaýra ybadat etse, Fe innehu yud'a ila ibadatillah. Olar näme? Alla ybadat etmeklige çagyrylmaly diýip näme? Ygtykad etdiler. Musulmanlaryň akydasy hem şo. Näme bar kişi bir Alla ybadat etmeli. Alladan gaýra ybadat etmeli. Öňünden biri çykypdyr, Alladan gaýra ybadat edipdir. Olam kime? Bir Alla ybadat etmeklige çagyrmaly diýdiler diýip. Fe in asar Fe in asarra diýdigi näme? Şo küfründe galjak diýse. Ýok, men şu dinimde, şu batyl dinimde galjak. Yslama girjek gel. Allahdan başga näme ybadat etýän zatlarymy taşlajak gel diýse. Fe innehu yuqatalu def'an li kufrihi we şerrihi. Näme? Bu halda diýä, onuň garşysyna uruş edilýär diýä. Onuň şeriniň, küfrüniň näme? Dep edilmekligi üçin. Aýrylmaklygy üçin, ýeriň ýüzünde onuň şirki, küfri näme, dep bolar ýalak, ýok bolup gidilmekligi üçin näme, jihad etmeli bolýar. We liella ýenteşirel kufru fil arz, we näme üçin ýene kapyryň garşysyna jihad edilýär, dine gelmese? Hä, onuň küfri ýeriň ýüzünde ýaýramasyzlygy üçin, emma kapyr goýulsa, jihad diýilýän ybadaty näme, terk edilse, onda ýeriň ýüzüne iman ýaýraman näme ýaýraýar? Küfür ýaýraýar. Şoň üçin oglanlar şo hristianlar näme jihad etýärler. Amerika, Orsýet jihad etýär. Şunuň Yragy basyp alýar. Orsýet Çeçeni basyp alýar. Biz tarapy basyp aldylar. Owgany basyp alýarlar. Näme üçin? Olar kristowoý pohod Juş, Jorj Buş öz agzy bilen aýtdy. Biz kristowoý pohod etýäs. Haçly ýöriş etýäs diýdi. Biz näme dini urşuna biz näme diýýäs? Jihad diýýäs. Hristianlar näme diýýär? Haç ýörişi diýip, boş agzyndan çykardy. Soňam diýen bolmalydyr oňa, Sen haçly ýöriş diýip näme, musulmanlaň jihad duýgusyny oýaraýma, bu sözüňden gaýt diýdiler, hikmet ulan diýdiler. Soňam çykyp näme etdi? Yslamy öwdi bar. Aý, yslam näme, gowulyga çagyrýan din. Yslam näme, asudalyga çagyrýan din zat diýip soňam näme etdi? Sözüni ýuwmarlady. Musulmanlar jihada turaýmasyn diýdi. Näme üçin ýeriň ýüzünde küfür ýaýraýar, ateizm ýaýraýar? Adam alaýhyssalam terk edilip, adamlar özlerini maýmyna ýöňkeýär. Käfirler jihad etýär, oglanlar. Näme üçin? Allaň dini beýige galanak. Näme üçin Lenin, Karl Marks diýilýän adamlar görelilikden aýrylyp, musulmanlaryň mekdeplerinde şolaryň ylmy küfri okadylyp, Ýerine näme pygamberimiz görelde tutulanok? Näme üçin Ebu Bekir, Omar, Osman, Aly, Ebu Hanife, Şäfii, Maliki, Imam Ahmed, näme üçin bular musulmanlaryň arasynda görelde berlenak? E näme üçin bulaň näme kitaplary, Allaň Kurany, Rasulallaň hadysy näme üçin musulman ýurtlarda okadylanok? Musulmanlar jihad taşlady. Musulmanlar näme Ölümi ýigrendiler, kapyrlaň ölümi ýigrenişi ýaly. Musulmanlar näme, bakyny taşlap, baka näme, pana ynandylar. Düşündiňmi? Kapyr baka iman edenak. Şu panym meň bakymam, panymam şu diýýär. Musulmanlaňam görelisi şo bolansoň indi näme, şu panym meň bakym, ondan aňyrda näme jennet dowzah ýok diýýär. Ba diýseň näme diýip jogap berýärler. Baryp gelen mamaý diýýärler. Düşündiňmi? Özümize diýlen zat. Ba diýseňem näme diýýär? Baryp gelen mamy diýýär. Zyndyk, mürted. Şoň üçin näme? Din meselesinde, akyda meselesinde adamda erk ýok. Düşündiňmi? Allaň dininden başga hiç kime näme? Din tutmana erki ýok. Allahdan başga hiç kime, hiç kimiň näme? Hiç bir zada näme ybadat etmäne haky ýok. Kimde kim ba diýse, Namaz okaýanam bolsa, haj etýänem bolsa, zekat berýänem bolsa, men Muhammet ymmaty diýýänem bolsa, şu sözünden, şu pälinden gaýdyp toba etmese, şol adam mürted. Şol adam musulman däl. Gyz bermek, gyz almagam bolanok. Heleýi musulmanam bolsa talak düşýär. Äkidibem ors öwlüýasynda gömmeli. Ýuwmalam däl, kepenlemelem däl. Hatda etinem itiňe berme. Berk belläň, oglanlar. Bu zatlarda näme, öte geçilýänem bolsa näme, sebäp üçin öte geçilýär. Sebäp diýseň musulmanyň ygtykadynda näme, käfir diýilýän zat ýok bolup galdy. Şu wagt pikir edilýär näme, musulmanlaň ýerine ýa musulmanyň arasynda biri men musulman diýip näme, iblis ýa iň gutaran bir şeýtanam näme, menem musulman diýse näme bu wagt musulmanlar şoňa-da musulman diýmelidir öýtýärler. Näçe musulman diýibersin, musulman kim? Allany birleýän, musulman kim? Şirkden gaýtýan, musulman kim? Allany we Rasulyny söýýän, musulman kim? Alla we Rasulyna ybadat etýän adamlary söýýän, musulman kim? Kur'ana, hadysa iman etýän, Kur'an, hadysy söýýän, Allaň hökmüne gelibilýän musulman, musulman kim? Kapyry ýigrenýän musulman. Musulman kim? Alla we Rasulyna sögýän adama kapyr diýibilýän. Ana şu musulman. Diňe özüne men musulman diýen o musulman däl. Munafyklar musulman diýmedimi özlerine? Wallahu ýeşhedu innel munafikine näme diýdi? Lekâzibûn diýdi. Eý Muhammet, olaň agzyndan çykan şaýatlygyna sen ynanma. Seni ýokdan bar eden Allaň şaýatlyk berýär. Şo munafyklar näme? Dille musulman diýselerem, seň bilen jihad etselerem, lekâzibûn, şolar ýalançy, kezzap, kapyrlar diýdi. Dille diýmeklik bilen musulmanlyk bolunýan bolsa, hemme kişi musulman. Musulman diýlek zat-a gowy zat. Bir gyzgyn ýerde oglanlar bir owadan saýa tapsaň, Howam şo taýdan hem, gowy adamam şo saýaň astyna giresi gelýär, erbedem. Yslamam şuňňalak bir saýaly zat-ow. Hemme kişi şoň saýasyna gelýär. Ýöne hakyny beresi gelenak. Düşündiňmi? Hakyny beresi gelenak. Amal edesi gelenak. Şoň üçin näme bu sözler bizi aldamaly däl. Amalyna seretmeli. Düşündiňmi? Amalyna seretmeli. Taýyp. Wa ýahtaju bihi al-muhalif diýýär. We näme delil tutunýar diýip bize garşy çykýan, ýani adamlar öz näme erkin eýle beýle diýip. Näme? Oň delili batyl. Näme üçin batyl? Felew kana nasu ahraran we la ihtilafa fid-din kema ýekulun mahtajan nasu ila ba'sir rusul. Taýyp, eger adamlar diýýär Din tutmaklyk meselelerinde erkin adamlar bolsa diýýär. We hersi islän dinini tutanda-da näme, bulaň erk-ygtyýary bar bolsa diýýär. Onda näme üçin Allah Tagala pygamber ugratdy diýýär. Onda pygamber ugradylmaklyk näme bolýar? Bimany bolýar. Şoň üçin näme diýýär? Adamlar näme islän dinini tutmaklykda özleri erk-ygtyýarly bolýan bolsa. Onda näme pygamberleň ugradylmaklygyna älem mätäçlik çekýän eken. Mätäçlik çeken eken. Onda Allah batyl hereket edipdirmi? Ebeden, Allaň edeni hak. Emma şu diýe, şu gürrüňi diýýänleň näme sözi näme bolýar? Batyl bolýar. Ve la ila inzalil kutub. Diňe pygamber däl, onda kitaplar indirilmekligem batyl bolýan eken. Adamlaň öz erki-ygtyýary bolýan bolsa. Ve innema en-nasu ahrar ve la ahadun yud'a. We adamlaram erkin bolýan bolsalar we hiç kise näme dawat etmeklik bolmaýan bolsalar. Näme diýýär? Dagwatyň kölegaňdan geçmesin diýýär. Wagyz-nesihat işlerini geçirme diýýär. Näme üçin şu gürrüňleri diýýärler? Hä? Ateizmi kabul edenler, şoň üçin diýýärler. Düşündiňmi? Dinsyzlygy näme? Din saýanlar. Şoň üçin hem näme? Kölegaňdan dagwatyň çykmasyn diýýärler. Ana metjit oka diýýär, adam bilen işiň bolmasyn diýýär. Bir adama musulman bol diýseň näme diýýär? Statýa açýarlar, näme zorluk bilen adamlar dine salýar diýip. Şeýtýärler. Onda pygamberimiz onda näme ashablar Ebu Bekir, Omar, Osman, Ali, Ebu Hanife, Imam Şafi hemmesiniň ýazan kitaplary, hemmesiniň diýen zatlary adamlar dine salmak üçin näme edilen zatlar. Onda olar näme terror ekenler-de. Adamlary näme zorluk bilen dine salypdyrlar-da. Onda o ýok bolsa onda olar terror. Hakyky terror kim? Hakyky terror musulman däl. Hakyky terror musulmany gorkuzýanlar. Düşündiňmi? Musulman o kimi gorkuzýar? Musulman hiç kim gorkuzanok. Musulman diňe näme kapyr adamyny näme küfrüň garaňkylygyndan yslamyň ýagtylygyna çagyrjak bolýar. Olar terror. Düşündiňmi? Bir kapyr öýünde gorkuly ýatýarmy? Gorkuly ýatanak. Emma musulman öýünde gorkuly ýatýar. Düşündiňmi? Ärimiň sakaly bar, Alla ybadat etýär, alaja ynanyna, göz monjugyna ynanynak ony tutaýmasynlar diýip heleýi gorkup ýatýar. Çagalary gorkup ýatýar. Ejesi kakasy näme? Wehhabi töhmedinden tutaýmasynlar diýip musulman gorkup ýatýar. Gorkýan terrormy, gorkuzýan terror? Gorkuzýan terror, oglanlar, gorkýan terror däl hiç haçanam. Soň näme diýýär? Wala ahadun yuqatal. We hiç kimiň garşysyna näme uruş edilmeýän bolsa, wala ahad ha tufradu aleyhi'l jizye wal hudu' lil islam. We hiç kime näme paç bermeli diýilmeýän bolsa, onda hiç kim näme yslama boýun edilmeýän bolsa, fahum ahrarun kema taqulun we olaram näme siziň aýdyşyňyz erkin bolýan bolsalar, Onda Kuran inderilipdir, Töwrat, Injil ugradylypdyr, pygamberler ugradylypdyr, jennet, dowzah ýaradylypdyr. Buňa hak diýipdir, buňa batyl diýipdir. Bu zatlaryň hemmesi onda näme bolýar? Bimany, batyl, ýalňyş gürrüňler bolýar. Bulam näme? Ikinji ulamalaň eden tefsiri ýaňky aýatda. Üçünji ulamalaň tefsiri näme diýdi? La ikraha fid-din. Ýani hassun bil ýehudi wen nasara. Üç, üçünji topar ulamalar hem şeý diýipdir. Ýani näme ýewreý hristianlar üçin inen aýat hemmesi üçin de Gyla näme üçin innahum esleme minhum nasun fa aradu an yakrahu awladahum ala ala duhul fil islam. Olam ýaňky aýdan manymyz. Ýani pygamberimiz sallallahu yslama dawat edip başlaýar welin ýewreýlerden hristianlardan bir topar musulman bolýar. Şolar musulman bolansoňam çagalarynam zorlap musulman etjek boldular welin la ikraha fid din diýdi. Ana şolara indi diýýär çagalaryňyzy zorlamaň erk ygtyýarlaryň gelsin diýdiler diýýär. Düşündiňmi? Ýani ýewreýlerden hristianlardan musulman bolan näme adamlar haçanda çagalaryny aýallaryny sizem hökman musulman boluň diýip näme zorlap gysyş edip başladylar Allah Taala näme diýdi? La ikraha fid din diýdi. Dinde zorluk ýok diýdi. Näme üçin? Li'annahum aslama minhum nasun fa aradu an yakrahu awladahum ala ad-dukhul fil islam. Görýäňmi? Ewlatlaryny, çagalaryny hem zorlap islama saljak boldy diýe. Käbir ýewreý hristian islama girenden soň, Fallahu anzala hadil. Allah Taala şonda şu aýaty nazil etdi diýe. Fi annahum la yukrahun. Ýani olary zorlamaň diýdi. Näme üçin? La ikraha fi annahu mahmulun ala ihtiyar wal hurriýe. Emma la ikraha fid-din näme? Şu ulamalaň tefsir edişinden başga tefsirläp özüň adam erk-ygtyýary, adam demokrat, adamyň öz erki bar, ygtyýary bar diýseň, fehâzâ emrun batylun, lâ delile aleyhi minel Kur'an. Bul batyl gürrüň. Kur'andan delili ýok. Ýöne bulaň delili bar şeýtandan. Düşündiňmi? Bulaň delili bar iblisden. Bel edilletu şer'a kulluha taruddu ala hada. Emma näme? Diniň delili bu batyl gürrüňiniň näme? Elifinden ýasyna çenli din näme? Rad etýär. Kabul edenak birinem. Taýyp. Soň näme? Ýaňky Bakaraň aýaty näme? La ikraha fid din, kad tebeýene ruşdu minel gaý. Femey femey yu'min femey yekfur bit taguti. We yu'min billahi fekad istemseke bil urwetil wuthkadaky aýatyň femen yekfur bit tagut sebeka lena en kulna inne hazihil aýe hiye ma'na la ilahe illallah. Öňki sapaklar ýagny usulü selase beýleki sapaklarda geçdi diýe. Nem şul aslynda femen yekfur bit tagut we yu'min billahi diýdi. Ana şol hakyky la ilahe illallahyň manysy. La ilaheň birinji bölegi näme la ilah. Ýagny Allahdan başga ybadat edilýän zatlaryň bary batyl. Olam näme? Feme yekfur bit tagut. Kim näme? Tagutlary inkär edebilse, kim tagutlary terk etse. We yu'min billah näme? Illallah. Ýani hemme Allahdan başga ybadat edilýän zatlary terk edip, bir Alla ybadat edip, oňa iman edip başlasa, ana şol hakyky la ilaha illallaň manysyna düşünen, iman eden we amal eden ana şo-da musulman. Bundan başgasy musulman däl. Näme mana la ilaha illallah diýdik? Näme ellezi yekfur bit tagut? Ýani kim hakykatdan tagutlary terk edip başarsa, olara kapyr bolsa, olary inkär etse, hada mana la ilah. Hada mana la ilah. La ilaha illallah birinji bölegi, nefýun rukny. We yu'min billah sözi näme? Hada mana illallah. Illallah sözüniň manysy. Fe fiha mana nefý wal isbat. Näme? Ýani la ilaha illallah nefýun we isbat bolşy ýaly. Femen yekfur bit-taguti we yu'min billah. Onda-da nefýun we isbat bar. Düşündik dämi? Taýyp. Ellezeýne fi la ilaha illallah. Nefýun näme? Allahdan başga ybadat edilýän zatlaryň hemmesini nefi etmeli, inkar etmeli. Illa isbat näme? Taýyp. Özüň näme beýleki köp hudaýlyklardan saplandan soň näme bir Alla ybadat edip başlamaly. Taýyp. Tagut diýmeklik näme? At-tagutu lafzun am mahuz min at-tughyan. Tagut näme bir umumy içine köp manylar alýan söz. Lafzun am diýdigi, ýani içine köp manylar alýan söz. Ýöne umumy gelip çykan näme sözem tugýan sözünden. Azmaklyk sözünden, tugýan, azmaklyk, öte geçmeklik, hetden aşmaklyk manysyny berýär. At-tagut minet tugýan. Tugýan näme? Azmaklyk, öte geçmeklik, hetden aşmaklyk. Näme şu manylary berýär diýýär, ýöne içine köp manylar alýar diýýär. Wa huwa mujawazatul hadd diýýär. Tugýanyň manysy näme eken? Her bir zadyň öz bellenen näme haddy-hududy bar. Çägi bar, çygry bar. Islendik bir zat näme öz bellenen çygryndan, hududyndan näme çäginden çykarylsa, eýýäm näme şu çäginden çykarylan ýa çäginden çykan adam näme bolýar? Tagut bolýar. Ikisem. Düşündiňmi? Çygryndan çykarylan zadam tagut, şo çäkden geçen adamam tagut. Taýyp. Pygamberimiz kim? Pygamber. Ýöne gulluk çäginden çykýan pygamberimiz. Çykanak. Indi biri pygamberimizi Allalyk derejesine ýetirse näme etýär? Eýýäm şul adam tagut bolýar. Emma pygamberimiz tagut bolmaýar. Näme üçin? Pygamberimiz razy däl. Düşündiňmi? Pygamberimiz näme ybadat edilmekligine razy däl. Emma bir adamyny näme ybadat edip başladyň? O özem razy boldy. Gulçulykdan Allalyk derejesine çykardym. Çäginden çykdy dämi gulçulykdan? Näme özem razy boldy şu çykarylmagyna. Tagut we şuny çykaryp ybadat edip başlanam tagut. Düşündiňmi? Şoňa düşüniň. Haçanda bir adama ybadat edilse şo näme razy bolan bolsa tagut. Emma pygamberler özleriniň ybadat edilmekliklerine razy däl. Olar tagut däl. Düşündiňmi? Emma olara ybadat etýän adamlar tagut. Wat-tawagitu enwa'un. Ýagny tagut näme? Lafz am diýdik. Näme? Köp köp manylary içine alýan söz diýdik. Şonuň üçin näme tagut enwa diýär. Görnüşleri bar diýär tagutyň. Taýyp. Fa a'zamut tawagit indi tagutlaryň iň ulusy näme? Men yu'badu min dunillah diýär. Men ya'budu min dunillahi, men yu'badu min dunillahi azza we jelle we huwa radin bidalik. Kimde kim näme Al kimde kim näme Alla ybadat edilişi ýaly özüniň hem näme ybadat edilmekligine razy bolsa diýe, şol adam iň uly tagut. Düşündiňmi? Bir adam näme Alla ybadat edilmän, özüne ybadat etdirmeklige çagyrsa, ýa-da Alla ybadat edilişi ýaly özüniň hem ybadat edilmegine razy bolsa, şo iň uly tagut. Düşündiňmi? Şo iň uly tagut eken. Taýyp. Ýekulu Ibnül Kaýym rahimehullah. Ibnül Kaýym tagutlaryň görnüşlerini aýtýar. Tagut kim diýdik?